21-nji sentýabrda Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň insan gymmatlyklarynyň ölçeglerine bağışlanan maslahatyna türkmen resmi wekilleri bizim näresmi ýagdaýda olara bermekçi bolan suwallar soraglarymyzdan ýüze urup gaçyp gitdiler. 2 günüň dowamyna diktator Haramdagyň ideologiýa frontunyň işgärleri hukuk goraýjy guramalaryň belliren aladalanmalaryna yalan ýaşyryk jogaplar berip duşuşygyň delegatlarynyň ünsüni bilkaslaýyn ters tarapa sowmaga dyrjaşdylar. Duşuşygyň maslahatlaryna Türkmenistanyna demokratiýanyň problemalary we habar beriş feriştelerinin söz azatlygy baradaky meseleleri bilen bir hatarda adamlaryň diri ýitirmedilmegi, bir kanun cezalar hem-de antisemitizm bilen bağlanşykly meselelere de üns berildi. Народ отвлекает от фактических виновников и коррупционеров в лице диктатора Бердымухамедова и его приближенных идеями необходимости расправы над евреями. Граждан, которые передают информацию и освещают реальное положение дел в стране, преследуют спецслужбы. На практике страна является образцом рабства в стиле восточного ханства, реанимированным в относительно короткий исторический срок. Türkmenistanyň wekilleri bu soraglara jogap bermediler. Näresmi şekilde edilen ýüzlenmelere de olar jogap bermän gaçyp gitdiler. We Ýewropada hyzmatdaşlyk we howpsuzlyk guramasynyň guramaçylyk bölümini biziň ýagny hukuk goraýjylaryň üstünden arz etdiler. Elbetde 100den gowrak adamyň owadan depede öldürilmegini olar nädip düşünürsin? Şol bir wagtyň özünde de un we nan üçin halkyň uzun nobatlarda saçýorly oýnaýan döwri Haramda amul hazır maşin ýaryşyny öz keypi sapasy bilen gömürär. Emma her kyzadyň öz müddeti, möhleti bar. Ýürügiç her bir işin soňu da bar. Kırgızstanyň hukuk goraýjylary häzirki wagt öz ýurduny Magnitskiň gara sanawyna goşmak baradaky meseleniň üstüne işleýärler. Bu kanun dünya möçberine ören ähmiýetli kanun. Diýmek biz Türkmenistanyň raýatlary da bu kanun esasyna öz baskylanan hak hukuklaryny dikeltmäge hakly. Hem-de raýatlaryň hukuklaryny bozan döwlet we hökümet işgärleriniň karşysyna Magnitskiň kanuny esasyna halkara sanksiýalaryny girizmek mümkinçiligi bar. Ey Ilahi Emine Adan yolu, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan yolu atlanalım.